Gelinlere de isle. Nem üçün öz yan yollaşığınızın şu telefonu dörýäňiz. Soňam bar günäni äriňizden görýäňiz. Yo nem üçün dörýäň şunu? İçinden dörüp gerek zadyňa bar aly tapdyňam da, tapdyň şondan. Näme gerek? Näme dip bilýän? Itgaty gitse, 2 gün guruluşman gedersiň, aňyňa wak gedersiň, ýüdüň tosdordursyň, bir hepde gedersiň. Bar ondan gaty gitse, bir aylap aýryşyp eçeňlere gidersiň, pat putuýyňa malyp. Gerekmi şu zatlar? Ondan görme, köýme, agdy birje ýaşas gül oýnap, söýüp, para gatsa ýaşap bermeli. Itmäň olsana. Bu gürüňler nerden geldi? Senaryoda ýokdy bular. Efendim allıňa senaryo dip senaryo ýöreýän adam däl. Senem owa öýlenädir sen. Toýa baraň soň aýdym aýdan oňşunýar derdiň aýdyp basýaň o bir öýlenen soň. Haýran. Şunýarlar olsa. Ýa bir öýleneýin diýip bir huguslan başlaýan. Diňe minus taraplaryny aýdýan. Öýlen. Biziň görýärmiz, senem görä diňe bir çekmeli. O ýerler madra. Ay goýar. Ba. Öýüňdäki öýüne gidenne so in goýar sol. Ondan kalan yer goýdal. Can teslen dowam edeli. Aýdym aýtsak diýende. Sana değişli bir aydın var. Ne günler düştü başıma, dostlarım içti daşıma. Ne günler düştü başıma, dostlarım içti daşıma. Didiler sayname bolli, kimsenin oğlan gönlüne değdi. Didiler sayname bolli, kimsenin oğlan gönlüne değdi. Şu günler düştü başıma, vah üyde kim geçti karşıma, bir uçup dipti döşüme, sondan son ne molunun bilmedim diye. Ya o ne yerler ya aydım onda. Menki de son yalı git ya doğrusu. Menki de son yalı. Ne niyeden tapdayan şulaydı mı? Aslında men aydım der o kön aydım. Ak Muhammed Safarfın aydım. Biliyor sen şu an bilgeçsin ayttın onu. Sana değişti oran sana aydım. Ma değişti dersen sen bilgeçsin ayttın.